Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň okwal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mähriman doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy migrasiýa gullugy sizi gözleýärmi? Gepleşigimiziň mehmanlary Ýewropadaky diasporaň wekili Bahar hoş geldiň. Hoş gördük. Salam. Şeýlede Türkiýedäki türkmenistanyň migrantlaryň wekillerinden Rozway we Ayjan siz hem hoş geldiňiz gepleşigimize. Hoş gördük. Salam. Hormatly radio dinleyijiler, mähriman doganlar, Türkiýedäki türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň uly bir bölegi şol ýurtda bir kanun ýaşaýarlar hem işleýärler. Şeýlelikde olar agyr şertlerde ýaşaýarlar, emma muňa garamazdan olaryň aglamasy dürli sebeplere görä Türkmenistana dolanmakçy däldigini aýdýarlar. Türkmen hökümeti bolsa olaryň ýyllaryna dolanmagyny isleýär. Käbir migrantlar soňky döwürde Türkiýedäki işleýänleriň ýylyna getirmek üçin degişli edaralaryň wekilleriniň olaryň Türkmenistanaky maşgalalaryna basyş edip başlandygyny aýdýarlar. Şol basyşlaryň dürli görnüşleri bar. Kä halatlarda olaryň maşgala agdalaryna Türkiýede ýaşaýan garnaşlaryňyzy ýylyna getirin diýen bolsalar, kä halatlarda olar Türkiýedäki Türkmenistanyň migrantlaryň kontakt nomerlerini soraýarlar. Hatda mektebe gatnaýan çağalardan hem olaryň ejek hakasynyň dogun garnaşynyň Türkiýede ýaşap ýaşamaýanlygynyň nirde işleýänliginiň soralýany barada habarlar gowşýar. Hawa, hormatly radio dinleyijiler, sököteşer inha Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigi nowatdaky sanyny şu tema barada gowgoýar. Hawa, sököteşer ilki bilen onda söz nowatyny Rozwaya bereli. Rozway inha Azatlyk radiosynyň migrasiýa gullugy sizi gözleýärmi diýen temada açan Azatlyk radiosynyň Facebook sosial ulgamdaky forumuna şeýlede azathabar.com internet sahypasyndaky forumlara galyrylan şu käbir tesirler esasynda soraw jogap hökümine sököteşigimizi dowam etdirsek diýen. Inha Dilber diýen bir dinleýiji Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasyndaky foruma bular dogry diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Gülaýym diýen bir dinleýijim, men Türkiýede talip okaýan, okumda bayramallan bir gyzyň öýüne häkimlikden hat gelipdir. Gyzyňyz barada maglumat beriň, okaýan bolsa okuw jaýyndan resmi dokumentlerini getirin diýipdirler. Batyr diýen başga bir dinleýijim yalan habar diýipdir. Hawa sököteşer. Rozway birinji soraw saňa berjek. Şu inha migrasiýa gullugy şu daşary ýurtda işleýänleri, okaýanlary, ýaşaýanlary gözleýär diýen bir habar barda. Şu habar bilen baglanşykly sen nähil tejribeler başdan geçirdiň? Sen nähil maglumatlaryňa? Döwlet bu maglumatlaryň özal öz şahslaryndan açsam men bärdeşdim. Bärdeşden soňra men Türkmenistan tarapyndan käbir adamlarym bar telefonyla gürleşen. Şolarla gürleşdik geçirdim. Şu tarapdan hakyky bu meseleni duýdyk. Bu mesele esasen bizim ýurdumyzyň beýleki welaýatlaryny bilemek. Men Livat vilayet boyunca aydayım. Şu vakit Livat vilayetinin Köytendağ etrafı ve Atamrad etrafında geçirilip başlanıptır ve Boynuzun etrafının Ozalkı Bolşevik Taykan Birleşiği, hazırki Niyaz Parndak Taykan Birleşiğinin Asuda gençliğinde giyin işleyen yaldayda geçirilip başlanıptır. Rozway, ina şu özünü migrasiya gulluğundan deyip tanadıp gelip şol daşary ýurtda işleýänden, okaýandan ýa-da ýaşaýandan hostarlar bilen sorawydy geçirýän adamlar diňe şolar edýärmi? Ya aýdylşýaly okuwlarda, mekteplerde okuyan okuwçylardan hem sorawydy edilýärmi? Şu arada nähili maglumat anyklap bildiňiz şol ýanky telefon bilen gürleşen adamlarymdan niýenden? Ol diňe bir ýakyn hostarlaryndan däl, ol mektepde okaýan çağajyklardan bile mektep mugallimleriň üstü bilen bilgi aljak bolup ýa-da ýaşaýarlar diýerler-de. Näme soraýarlar kaçorlardan? Rozway. Geçen kakan ýerde işläpýär, Türkiýede näçilden bäri işläpýär, size geljek gelme öýünizde maşgalaňyzda, kaçan geljek diýip aýtdy. Ýa-da aýdy size näçe mat aýlyk goýberýär. Siz ol goýberen aýlyklary bilen geçirni bilýäňiz ýetgän size okuwuňyza hem zadynıza diýip ýa şeýle sorawlar berýär diýdi. Ol migrasiýanyň milli howpsuzlyk bilen bir ara berýän mektep çağlardan soraýan sorawy hiç bir zada dogry bilen ýok. Sebäp isen mektepde çağlary bilim bermek gerek. O zatlar sorama näme gerek bar? Ol mektepde çağlardan sorajak soraw däl ol. Olaryň o wagtda
ilk oylarının birem şol şu ululardan belli bir maglumat alıp bilmem soň çağılardan alacak bolsa ýerlerdi. Şeýle ululardan maglumat alacak bolsa ulular soraýarlar da siz näme üçin bizden beýle soraýaňyz? Ýurt başyna çykan daýy bizim ýakynlaryny çykaryňyz siz bilmeniz gerek. Zat ise bizde yetki var diýip aýtýarlar diýär. Adam hiç Hawa bahar. Hawa şu goşlasmyla da. Hawa Onların hem köpsi gorkon için cevap berýär. Aslında bir elinde kağıdı bolman ya bir tutukluk bir işi olmasa hiç kimseň gapyňa gelip olar ýaly sora berme hakkı yok. O sen azat erkin durmuşum hiç kim goşulma hakkı yok. Yani bizimkiler hak hukukyny bilmediği için tamam çağılar gorkon için ya käbir çağılar hawa meňe Türkiýede ya kakam Türkiýede işlepýär, Russiýada işlepýär. Ýene näme dep diýenim aýdýan ama molimden gorkup aýdýan ama käbir owalarda molimler çağılar tanaýar. Goňşusynyň ogly bir köçede ýaşaýar. Ya tanşynyň ogly olar tanany üçin özlere maglumat berýär. Bizimkiler şolara bilmän geçip biljegini bilen oklar. Bäde başga bir zat var. Bahar Rozoway ikiňiziň sözüňizi bölýän. Şaýda bir iki sany wyrkly şu gurrun bilen baglanşykly bir iki sany tesir bar. Şonu kap bereýin, ondan dowam edeli. Inha azathabarnokot.com sahypasynda açylan migrasiýa gullugy sizi gözleýänmi atly formaga alrylan bir tesir bar jeren diýär. Dogry diýen öýümüze gelip kakamy we ejemi men marada sora getdirler. Olarda men marada maglumat bilmeýänliklerini olara aýdyp kapydan koýup goýberdirler diýär. Jeren Türkiýe atly bir dinleýijimiz tesir galypdyr. Şeýle-de Azatlyk Radiosynyň Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosu atly sahypadaky forma aýlar babur diýen bir dinleýjem Hawa bize gelipdirler, meni hostarlamdan sorapdyrlar. Türkiýede ýaşaýanmy, işleýänmi diýip anyklajak bolupdyrlar diýip tesir alypdyr da. Hawa bahar dowam et. Hawa men öz başdan geçirenimi düşündireyim size. Türkmenistana gidipdim hostarlarymy görmäge. Şonu jigim sorak geldiler. Häkimlikden diýdi. Benim häkimlik diýdim, näme soraýar diýdim. Bir eden bir işi barmy? Näme soraýaňyz diýdim. Olen bunu öýtmenler diýdi. Menim onu häkimlikden näl bayan kamatdan gelsinler diýdim. Kawedy bilen bile gelsin diýdim. Gulluğa gitmedi. Çyrgybyklan ýan bolsa diýdim oly. Aýjym seni diýdi, köp bekleýärmi? Ejemine gurlaş. Ejeme gurlaşan ok sen bilen diýdim. Eger gullyk üçin gelen bolsa bayan kamatdan gelsin, ikram sallat bilen gelen diýdim. Olaram bolýar diýdi şeýde ýerdi. Soň bayan kamatdan hak gelipdir. Şular ýaly gullyk etmeli. Ýöne jigen Türkmenistana geldi gullyk alan oklar saglyk ýagdaý üçin ýüreg agyrýar diýip deport diýen mehur ally köne pasporty. Ýöne täze pasport bilen giden jigim daşary ýurtda bir kanun işlän, bir kanun ýaşan bolsa da ona deport goýmadylar. Ola başga ýurda gidip okuwuna dowam etdi. Beýleki köne pasport bilen gidenim. Öýde otur şuwat 20-nji ýyla çeli çykyp bilen ok diýen deport bar. Olam bir. Gapany ýaly bir zatda. Nädende halky ýurt başyna çykarmaz, nädende bular saklap biler. Olaryň telesinde pikiri şol. Ýöre ben şol pikir bilen hereket edýärler diýen Rozoway şeýlemi? Şol siýasat bilen, şol batdy bilen, şol rejim bilen hereket edýärler bular. Düşnükli. Onda Rozoway bakar, Aýjana söz bereli. Aýjan, inha senem tesirler dinledin. Hawa tesirleňem käbirine şu edilýän işleň, gözlegleň, sorag idegleň sebäbini soraýanlar bolupdyr da. Sen pikiriňe görä, özüni migrasiýa gullugundan diýip tanadýan adamlar gelip özüň ýaly şu daşary ýurtda köp ýyllan näri köne pasport bilen vizasiz, ruhsatsız ýagdaýda işläp berenden maşgalalaryndan, hostarlaryndan sorag ideg etmeginiň maksady näme sen pikiriňe görä? Sen şuňa nähili baha berýän? Hawa döwlet özüni migrasiýa gullugundan diýip tanadýan adamların bizim ýagdaşary ýurtda işläp ýörenlerin üzüne sora ideg geçiren diýip täze ýagdaýdan mike diýen. Owaly ile daşary ýurtda eklen edýänler üzüne getirmek üçin pasaportu täzelemeli etdiler. Ýöne olan bir netije vermedi. Sebäbi bizim ýagdaşary ýurtda işleýänlerin awlawa köpçüligi ýöne köne pasaport we vizasiz ýagdaýda işleýär. Türkmenistana giden mahaly hem deport goýulyp izne berилmeýär. Şonun üçin hiç kim gidesi gelen ok Türkmenistana. Häzirki ýagdaýyň iki sebebi bolup biler. Birinci sebebi Türkmenistan'ın hüküm süren korupsiya düzgünü sebebi daşary ýurtda işleýänleri iýerýän zahmet haklarından öz cübüne pay almak isteyenler bir sınanışı olup biler häzirki ýagdaý. Şol daşary ýurtdan iýerilýän pullardan özlerine pay aljak bolýarlar diýjek bolýarmy? Hawa özüne migrasiýa işgeri diýe bolup para peşkeş alma bahane gözleyip gelen bolmaly. Ben şeýle pikir edýän, ikinci Türkmenistan'da işlik ve parakozluk sebebi boşap kalan ovalar ve hatta etraflar var. O yerden adam galmansın belki yukarıdaki yolbaşçılar yerli hakimiyetleri gıslayan bolmağı ahmal. Sebebi 2017 ýylda Azya Olimpiyadası geçirilecek. Ýöne Türkmenistan'da yeterli adam galmadı. Bu Aýjanyň pikiri. Aýjan sag bol. Gepleşigimizi jemläliň. Rozoway, bahar onda köp sag bol beren maglumatlaryň üçin. Sag bol. Allah ýaryňy sag bol. Bolýar.
Dünya Türkmenleri